Nähile häzirki hype etmek, çalt kalmak, don jaýlarda etaj aýlanyp gatyk satypsyňyz. Kimin ideýasy, esti bilen aýdym ýazmaňyzda. Şo tanymalyň, şo popularlyk geçenden soň şolar saňa şo boluşuna ýakyn galdylarmy ýa üýtgedilermi? Men şonu diýjek bolýan. 50 Cent, Eminem olar dinleýän, Bruno Mars onuň dinleýän. Bro. Hemmeňe salam. Online gepleşigime hoş geldiňiz. Bugün bizim mehmanymyz bizi R&B stili tanadan, R&B stili bizi moda eden Aman DJ. Hey, dinle mehrin son sözüm aydayım. Näzingim men çekerin çekmez hiç kim. Düşün mehrin. Oyun gördüm bir fırsatda. Men seni süýän gaýtalayan durma. Daraşarım men yarım. Süýüli almaklarım. Geceli yıldızlara. Süýänimi aýdýarım. Asmandaki yıldızlarım şahitdir sevgime. Cemile yüreğimin tayf olursun sen canım. Cemile garaşarım men ömür vakti sana süydüm sen canım. Kimi Gelin onunla uzaltman Aman DJ'ye can edelim ve sizin gıdıklandırıyan sorularını bereyin. Nire etti, ne için gitti ve ne edip şu dereceye geldi? Hemen sorularını yavaş yavaş cevap verelim. Salam aleyküm. Salam gowmy? Şükür Näde sen böyle? aman gowmy? Gow Hudaýa şükür gowmy adam. Can sağlık. Gow Hudaýa şükür özüň gowmy? Şükür. İsleýän sağlam. Yavaş hareketçi geliyor. Birinci bilen, ilkinci bilen aýdaýyn. Sözümüzi ýykmadың, mejitimi ýüzlenni, sözümüzi ýykman, biziň kabul edenim üçin köp sag ol. Mejitim adyna minnetdarlygym bildiren we 400'e ýakyn soralar we şo soralaryň içinden taýla alanlarymyz bar, müzedenlerimiz bar. Şolar ýuwaş geçeýin diýen. Birinciden soralarymyza geçmeden odal, ama özüň barada aýdyp berseň, gysgaça biografiýaňy. Özüm barada aýtsam, men Daşoz welaýatynyň Daşoz şäherinde doguldum. Özüm iýul aýynyň 21-ine 1980-nji ýylda doguldum. Doğuladymam Aman. Familiýam Söýünov. Maşgalalymı sen Aman? Maşgalaly. Maşgalaň barada gysgaça aýtsaň. Marwelaýatyna ýaşaýan maşgalam bilen ýa ýakynda toý etdik. Bir 3 ýyl boldy toý edenimize. Ýaşap ýörüz. Gowy mega bagtly. Bagtly bolun. Sag ol. Ne birazcık özüň barada bildik. Tanadyk seni, has ýakyn tanadyk Daşowly. Şu adam barada soralymyza geçerler ýuwaş. Hemme kime gyzykly bolýan soralaryň biri, näme üçin Aman DJ diýip näme üçin diýilýär? Aman DJ diýip bu ady men şu kiçiligimden aýdym aýdýanym bilýärler. Daş töwerümde goňşularym Daşoz welaýatda. Onuň şol aýdym aýdyp öwrenme DJ diýip aslynda aýallaganym şolady. Bege diýen aýdymyny kendiň näýdim. Onuň aýdym aýdyp gaýtalap gezenime DJ Aman DJ diýip şol ad galdy da. O DJ'lik bilen bagly bir zat däl, dogrymy? Prosta aýdymy höwesiň bolan üçin, aýdymy höwesiň bolandan Yok hiç baglylyk hawa. Aýdymy başlamaňa näme sebäp boldy Aman DJ? Aýdymy taşlamagyma. Başlamagyma. Aýdyma başlamaňa näme sebäp boldy? Näme höwes boldy? Men şu kiçiligimden aýdym aýtmagy özüm gowy berýärdim. Men mektep çärelerinde de men aýdymy 4-nji klasda aýdyp başladym. Höwesim bar, onuň hiňlenerdim, gezerdim. Umuman maňa berilen sunugat şu aýdym saýladym, özüm gowy berýän aýdym aýtmany. 4-nji klasda wagtym toyda da aýdym aýtyp gördüm. Gaçyp giderdim öýden aýdym aýtmada. Nerede toy bolsa, şu aýdymçylaryň ýanyna baryp, ilki çykym toyumda Röşen Ýoldaş, Wepa Ýoldaş bilen ýanyna aýtyp gördüm men aýdym. Halipalar. Halipalar. Töwereme. Ya, näme üçin ýürütelik bilen R&B stilini saýladyň?
R&B stil men kendimden özüm gowaryan şu stili. Aslında Murat özüm gowaryan şu stil R&B stil. Onun şu yol bilen gitme özüme makul bildim ben. Böyle köp aydınlarım dinleyen men yani aslında şu R&B stil bilen okma hazam yakın özüme aytman gowaryan umumman aydılarına. Seret R&B stil aynan şu at geldik. Yankı R&B stilinde diýeli daşar döwletden de esasen Avrupa, Amerika taraplardan kimi has köp dinleyen, kimlere has köp üns berip dinleyen? Ilki bilen Chris Brown, onun köpülenç dinleyenim. O rapperlerim ba, o stillerim gowaryan, Tygan gowaryan meselem 50 Cent, Eminem olur dinleyen, Bruno Mars var, onu dinleyen. Bro, şonda olallıkta bize 50 Eminem diýen bunu gaty gowy. Her aydymyň bilen özüňi meşhur, özüňi tanymal diýip bilersiň ýöne. Has köp seni haýsaýdymyň tanatdy, seni haýsaýdymyň bilen meşhur boldun. Cemil Aydymy men şu meşhur getiren aydym, sol Cemil Aydym esas köp dinlendi. Yani onun 2005-nji ýylda seni söýýän aydymy, ilkinji aydymy aýtdym. Olam ýöne o Daşygy vilayetinde uje tanı dinlenip başlady şol aydym. Aslında ýöne Cemile hasam şol aydym mal bat veren aydym şol umuma. Cemile näçinji ýylda çykdy? 2007-nji ýylda. Cemile garaşyrym men ömür wagty sana söýdüm sen canım kimi Tanaldyň, meşhur boldun, pik derejesine geldin, pik derejeye geldin ve birden gittin. Näme sebäp boldy gitmeňe? Tak. Men biraz maşgala ýagdaýda bir goýmaly boldum men aydymy aýtmagymy betetmeli boldum. O temany o da del geçeli. Indi şu täzeden işläp başladym. Nesip bolsa onda senin diňe täzelige garaşmaly da ha? O täzelige, nesip bolsa. Ýakyn günlerde. Garaşar, ören gowy. Şu täzeliň bilen bizi beýenlerdiň, ýani sen öz dinleýijilerini. Menim şeýle diýen bir wagt şo Pik Cemile Aydymyň, ya ondan şoňa meňde şeň aydymlaryň bady. Popular wagtyň, tanymal wagtyň, ýanky meşhur wagtyň. Daş döwrüň saňa bolan syýlagy, saňa bolan gatnaşygy näli, dogrymy, nähilekdi. Ve şu wagt daş döwrüň saňa bolan syýlagy, gatnaşygy näli? Näme diýip düşündirsem kan. Tanınan wagtymken men özüm begen ýadım, şonu mysal üçin ýörap barýan ýa bazarda ýörnýärdi bir ýerlere barýan, aman diýje. Näme düşündirsem kan. Şu marketlere barýan ýa bazara barymda da aman diýje dämi? Ýöne semiraplar ýa-da ütkäpler, seramny bilýärler, mysal üçin kafeýe zady giremde de tanıýarlar bar. Elbette, men diýjek bolýanym tanıýandyrlar. Tanap bilýändirler. Ýöne şular ýalbyrdat diýende. Mysal üçin şo wagtda daş döwründäki adamlar bardyr da sen pikir etdiň de sen şular maňa ýakyndyr diýip we şo tanymalyň, şo popularlyk geçenden soň şolar saňa şo boluşyna ýakyn galdylarmy ýa üýtgedilermi? Men şonu diýjek bolýan. Ýok, gülýäli şo durşuna dur, şu wagtda çelli men bilemok ütkenlerini ütkemen bilemok, umumyň ýöne şu öňkeýalyk, şu öňke olarny görýärler ýene. Aman diýje diýip şol. Bu soralyň üstüne basar näde? Aman bilişine göre online gepleşimizin kemayetkari Yeni Kapı'daki Fitch House. Steve bilen o aydymyňyz bar. Şo aydymy fit ýazal diýip kimin pikirdi, kimin ideýasy, Steve bilen aydym ýazmaňyzda, savmesni fit etmeňizde. Steve grupaň özü ilki bilen haýyş etdi maňa. Men ýalyma bir küçük sapar geldi. Onun Nikolay Akimfada o da Jetskoyle ona haýyş etdi. Jetskoyle maňa jaňatdy şu 2 sany oglan bar. Çykýa diýip onun şular bilen sen duet
etmeliydi. Goza ideyalar oğullar dedi, rap govo kıyalar dedi. Onun studiya çağırdı, bardım, tanıştım, salamlaştık, oturduk. Onun Süleyman öz sazını bana ködürledi, şulaydım edel ağam deyip mesele derliydim. Yani umuman aydım ben özüm yazdım, henginem özüm tapdım ben son özüm de öğrettim. Yanlışmasam Kerkme öz yerini öz idare etti. Umuman aydım gov çıktı. Yerine düştü. Aydım udaşın çıktı o. Şu aydımda bile fitaydan aydımızda menem követ ettim. Reokoma követ ettik aman DJ bilen bile ilk setirlere koştuk adını yeni. Bizim követ ettik aman DJ bilen aytmana diye ST. Doğru mu? Şu an sen ST SB-tra yani SB-tra fit ködürlesen sen bilen fit aydarlar mı? Fitin kabul ederler mi? Entek mene pikirim yok edil fit etmek. Yani ködürlesem kabul eder dip pikir ediyen özüm. Yani paka pikirimde yok hiç geli. Mehri bilen fidin var. Yani ST bilen fidin var. Şu an ST'de yani SB-tra mehrem en gowu bir en popüler aydımçıların biri. Şoların bir bilen fit etmek senin aydımçı kariyerana yani aydımçı kärine gowu talçok bolar, gowu itergi bolar. O arada edilen pikirim yok şu an. Näme üçin pikirin yok? Yani biz bilen pikirin paylaş. Näme üçin edesin gelen ok? Ya misal üçin sen şu an fit ödülesen belki kabul etmediler diyen pikirin var mı? Näli pikirin var? Ömüm ben öz ayağım bilen, öz badım bilen aydımı, iki özüm, hiç yıl duyazadım yoktu, ilki çıkarımda da. Şu adım öz aydımlarım bilen özüm o da. Hiç yıl ben duyat etmek, şu an hiç yıl pikirim diyor. Öyle alcırattık seni birazcık. Ben alcıradım ben. Aman, sen sadalın ve sen yönököylüğün, sen aydımçı kariyerana, aydımçı kärine kömek etti mi yoksa ziyan etti mi? Sen sadalın, sen yönököylüğün. İkisi. Kömek eden tarafı, ziyan eden tarafı. Ne düşündürsem ya. Kömek eden tarafı ne mi diyeyim ben? Daş dövrüm bana karayışları, şu gürleyişleri, misal için aman DJ, aydınlarım govar dinleye, aydınlan govar dinleye. Umuman şolar yardat, yani ervet tarafım var on bana. Ağır soru veriyor ben. Gepleşin sonra yakın yine bir gerek soran şu soru. Durmuşunda en son gerek bir aydım dinlemek mümkünçülüğü var ve sen hayfa aydım dinlersin. Ben duygulandıran aydımları dinlemeyen govar yani özüm. Yani relax, biliyorsun ya. Yani sol aydımları dinleyen, köp dinleyen ben özüm. Seni yıldız derecesine getiren Cemile Aydım'ın yani ağdak geçtik. Şu Cemile Aydım'ın bir bendini hinglent bersen, bir bendini aydıp bersen bize. Yanına barsa müzik berkmeyen sevini islap ardım men günde kim desen gönün ait dursan gitme yarını bilmedim sana nem için beyle oylanıp görmedim sen men hatta geceler uykum yok sensiz bana barmasam görmesem bolmayar kara kara gözlerim yatla yara asmana yıldızlarım şahittir senin Cemile yüreğimin tay bolursun sen canım Cemile karışırım ben ömür bakkı sana söydüm sen canım kimi Sağ ol, krasavç. Keyfim götürdün bana. Sağ ol. Bir vaxtlar rapçıların arasında dis atmak, neyle xəbərki hype etmek, çalt qalmak, şolar yal pikirler var ve sana rapçılarımızdan xəbər Abduday, Zümer dip tanalyan Zümerçi ve Saik değerli dis atıptılar. Şu vaxt sende neyle duygu dörödü? Yigrenç bir duygu dörödü mü? Gülkünç bir duygu dörödü mü? Ya sen şon hype'lığını bilip neyle diysek tamam. Adatı bir yağdayı hükmünde kabul ettin mi? Men bana sonra eşitmemiyordum ben so yani atan yani aydılan so dis olatları yönü mena hiç hili ya bir gülkünç olup ya da bir qaharım gelip onyalı özüme kabul etmedim. Yani aydandır deyip görüyor. Men düşünüp sen diyecek olan bulan bir olorun yani rap
dis atmaň sungatynyň bir ýolu diýdiň däl, yani adat ýagdaýda bir kabul O etdim. edil özü. O da Onun sen bir PR. özünün bir O da ýolu, sen- aýratyn ýolu. Olaram sen PR etdiler aslında. Ben hiç de olat etmedim. Aman häzir bir soragymyz bar. Bu elbetde senin şahsy durmuşyňa değişli sorag. Bu sorag bermek aslında ýalňyş bir sorag. Ýöne soraglaryň arasynda hasam köp Islendi soraňa jogap berip bilýän. Ýöne soraglaryň Beri arasynda berarky. hasam köp şuňa basýarlar, şunu soru diýerler-de we bir ýalanymyzyň, bir agdamyzyň tesirini okaýyn. Babuş Jumayev şeýlerak sorag barlar. Gadyrly Amanda J, siz ýaş wagtyňyz köp kynçylyk gören aýdyşlaryna görä de köp kynçylyk gören. Dom jaýlarda etaj aýlanyp gatyk satypsyňyz. Şeýlerak sorag bar. Ve Amanda J derejesine ýetipsiňiz diýär. Hawa padyez girip gatyk satardym. Men onu hiç gile aýyp bilemok. Men öz halal zahmetime şu sungatuma dereceme yetmek üçin men öýdäkilerden pul soramajak bolup, şolary kösemejek bolup, şolardan pul almajak bolup men onu utanç bilmedim de men sattım. Ol dogry. Esem ýanky internetlerde de ýazýarlar, o men üns veremok men. Lüzbe aman erwe taraplaydı meni aydınoklar da mi gatyk satdy nämetdi. Men hiç oňa da gaharmam ýelinde öz zahmetime öz şeýdip meni şu dereceme bardym. Afterski aydymyňdan haýsyny tanadyp bildin? Hoşgalaydym. Hoşgal aydymyň klibi Türkçembe kanalynda görkezdiler. Şolar ýaly kanala çykmak, şo kanala şo derejede Tembe kanalda görkezdiler. seni nähil duýu döretdi? Sen nähil duýulandyň şonda? İlki görünümde şeýle bir begendim men. Özüm dogrusu da agladym. Begenjime. Şu döwletlerde Türkmenistanyň baýdygyny götürüp bilen bolsam men üçin ol uly bagyt. Buýsandym, umumany begendim. Yerini düşdi, aydymym hasam. Sen MC Bam'ın ýanyna baranda ýadyma düşýär. Bir hepde ýa 10 gün töwereginde myhmançylyga galyňyzlar we MC Bam bilen bütün bir albom işlediňiz, dogrymy? Şu albomy ýyl arasynda bilmedim, gowy edip tanadyp bilmediňiz. Ya PR-ňyz, reklamaňyzda bir problema boldumy, ya araňyzda bir problema boldumy? Näme üçin şol albom ýyl arasynda gowy edip tanalmady? Ol albomy edil dolu biz albomy dolu ýerine ýetirmedi. O da bir näçe aýdym işledik. Tak 4-5 aýdym da işledik. Yani işlemelik o wagtym okuwa taýynyp görýärdim. Baba Murat ýadyma düşüň. Bir kere men maşgala ýagdaýda bir zat boldy, şo ýatyryldy şol umuman. Häzir şol 5 san ya 4 san aýdymynda men ýadyma düşýär, men şu aýdymlary dinläpdim, bir-birden dinläpdim. Şu aýdymlary täzeden dinleýijilerine hödürlemek pikiriň ýokmy? Pikirim bar. Ona häzirden men diýen Amanda Jay'ın ýürüýte YouTube kanaly men ýazıp geçen aşakdan salagyna goýaryn, Instagramna goýaryn, koşulun, gollan. Täzeliklerini hem ýükler we şo men diýen aýdymy hasam gowy dinläp görüň, baka görüň. Şol aýdymlary onda ýüklersiň da ýakynda. Yükler hökmen surat yüklerim. Yine azalamyzyň köpsini gyzyklandyrýan soraglaryň biri. Sen diýär Süleymandan Ezbitirden soraglaryna şo soraga jogap berenok diýär. Amandan sorak gör, aman belki bilýändir diýär. Toýly nirde diýär, toýly näme edip ýör diýär. Toýly bar. Toýly bilen köp bilen ýazyşýan men. Toýla bir bile aýdym diýip men hödürlek gördüm. Onun men aýdym karieram goýdum diýdi. Bar toýly işläp ýör, işleýär, mogolim ýalňyşmasam. Umuman goýdum aýdym goýdum diýär, ha? Ha, şo boldy diýär. Aýdymok diýär. Şo parlap ýylly wagtynda iň şeýle bir meşhur wagtyň iň bir çykyşyň üçin iň uly alyp gören gonoraryň, ýagny iň uly alyp gören tölegin. Bir çykyşyň üçin, bir toý üçin, ýa bir konsert üçin tapady ýok. Bir wystуплениýaň üçin. Sanyny aýtmalymy? Awa.
Yo ben edil oňaly edil dolu men o zat gidem ama konserden bermedim ben. Solny konsert. Ya dolu oňaly men hiç kide alyp göremem. Sebäbi biz näildi konserde giden ýagdaýymda da Nurana studiýa bardyň bilýärmi? Ha. Also onu da men hiç kide ýanky diýip oturam meseleňi biz elimizde men elime alamokdum. Göni şol klip meselesini zadyny göni geçirýärdim dogry aýtsam. Şo galanan pullaryň göni özüň kliplaryň üçin ýagny karýera, aýdym karýeraň üçin Hawa göni geçýärdi. hiç haçan berilmedik soru ýöne senin şol soruga jogap beresiň gelýär. Bam şolar ýa soru. Jogabyny aýdysym gelýän bar. Göni menden soran oklara. Soradym senden şonu. Meselem sevgiliň kim, maşgalaň ady kim meselem. Şoň jogabyny aýdysym gelýär. O gencimizin adyny aýda, o ýeňimizin adyny aýda. Gülnara. İki tane soru jogap bolýar. Şoň birini saýlaýan. Çalt jogap bermeli sorular. ABM mi ya Berdi B? ABM. Mercedes mi ya BMW? Mercedes. Ronaldo mu ya Messi? Ronaldo. Rap mi ya pop? Ha? Rap mi ya da pop? Pop. Pop. Habib mi ya da Conor? Conor. Conor. Senin öz dinleyijilerine, öz muştaklaryna, geljekki dinleyijilerine, geljekki muştaklaryna we biziň mejitimi agdalaryna açyk sözleriň bar bolsa, bir arzularyň bar bolsa aýtsaň dinlesek. İlki bilen ine hormatlar kıdamız şu zatlar mümkinçiligi döretip beren sunugaty ilki bilen öňde goýun şu ýaşlara. Jan sag bolsun arkadamyzyň görjegi, gowy bolsun işlerini üstünlük arzu edýän. Galy berse de dinleyijilerimiň hem jan sag bolsun meni gollaýanlar üçin köp hemmesine sag bolsun aýdýan. Ýene-de şu oglanlar täsin studiýanyň işgärleri oglalaryna da köp sag bolsun aýdýan şu ýazgada maňa kömek edenler üçin ýakyn günlerde de klip meselesini, surat meselelerini işlep başlarsın edip bolsa sağ olsun aýdýan. Täsin studiýada bize berden minnetdarlygymy bildirýär, oglanlara berekeler diýesim gelýär. Aman ýüzlendi, biz ýüzlendik, sözümizi ýykmadylar. Janyň sag bolsun oglanlar, işiňizde diňe näme, rowaşlyk bolsun. Ve şeýlelik bilen aman sana da köp sag bolsun, minnetdarlygymyzy bildirýär. Mejitim adynyň gepimizi ýykmadyn. Sağ ol. Kabul etdiň. Aýratynam dowrançyga da salam aýdym, meň adymdan sag bolsun amada. Hekmat. Onu aman tijeň täzeliklerine garaşýar, ödüňe gowja senet, görüşýänçek. Täzeliklerde görüşýänçek. Sağ ol. Köp. Dostlar, şeýlelik bilen gepleşimiň soňuna ýakynlaşdyk. Sizden kiçirek haýaşym bar, amanyň özüniň YouTube kanaly bar, onuň Instagram var. Girip tefsirlerde gollaryň. Näme üçin gollaly diýseňiz, amanyň özüniň bir ütkeşik stili bar. Siz gollasaňyz höweslenir, hasam höweslenir we ütkeşik täze aýdymlar döretmäne kömek eder. Şeýlelik bilen menem siz bilen hoşlaşýan, öňde gowja serdiň, görüşýänçek, sag olun.